Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, şeýle hem Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalynyň okuyjylary. İlki bilen Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalynyň adyndan, Ata Watan TV YouTube kanalynyň adyndan ähli watandaşlarymyzy, ähli raýatlarymyzy yetip gelýän täzir bayramynyň tüýsürekden kutlaýan. Goý indiki ýyl saglykly, begilikli, hemme üçin bereketli, gowluk ýyl bolsun. Biz umman şu gepleşigimizde gysgaçyk 2021-nji ýylda ýerine ýetiren işlerimiz bardy, gysgaçyk türkleşmek isleýäs. Şeýle hem 2022-nji ýylda etmek isleýän käbir meýillerimiz bardy, pikirimizi paýlaşmak isleýäs. İlki bilen biziň Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalymyz, saýtymyz 4 tilli habarlarymyzy okuyjylara ýetirýär: türkmen, türk, rus we ingliz tillerine. Geçen ýylyň maglumatlaryna görä, ýöne bu maglumatlar diýermiz Google analitik maglumatlary. Ýagny bir adamyň şol IP-den ikinji ýerek ýereni o hata almaýar. Ummanynda şu neçeli 2,5 milyondan köp biziň saýtymyza okuyjylar gelipdir, habarlamazy okapdylar. Google analitik maglumatlary. Şonu haýsy ýurtlardan esas okuyjylarymız Türkmenistanyň, Türkiýeden, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan, Russiýadan we Germaniýadan esas okuyjylarymız şu döwletlerden gelipdir. Hawa diňe olardan näme başga ýurtlardan bar, ýani esasy uly we okuyjylarymyzyň ine şu döwletlerden bize saýtymyza gelip okapdyrlar. Indi biziň Ata Watan YouTube kanalymyz bolsa, mälim bolşýarlar bu sentýabr aýyna, indi üstümizdäki tamamlap barýan sentýabr aýyna başladyk. Şol wagt biziň bary ýogy 400 oly abonamyz batdy, ýani agzamyz batdy, bizi 400 adam izleýärdi. Indi şo döwürden bäri, indi 3-4 aýyň içinde biziň agza sanymyz 7000-e ýakynlaşdy. Ýani 20 mesaj goly biziň indi agzalarymyz artdy. Indi şo gysga döwrüň içinde. Indi eýsem şu döwürde biziň Ata Watan YouTube kanalymyza ýerleşdirilen gepleşiklerimiz jemi näçe ýerek görüldi, tomaşa edildi. Jemi 693 000 gerek. 693 000 gerek. Ine sentyabr, oktyabr, noýabr, dekabr aýynyň içinde. Ine şo döwürde minus sany bolsa, yani 693 000 gerek görüldi. Minus sany bolsa 5,5 milyondan geçti. Yani bizim kanalımız 5,5 milyon minut, 5,5 milyon minut tomaşa edildi. Şu gysga döwrüň içinde. Bu olsa da sizin okuyucularımızın, tomaşaçylarymyzyň bizim kanalymyza, bizim saýtymyza uly gyzyklama bildirýändiň görkezýär. Şonuň üçin ýene birek minnetdarlyk bildirýäs. Indi bizim Ata Watan Türkmenistan saýtymyz Alexa maglumatlaryna görä şu ýylyň dowamynda Türkmenistanyň iň köp tomaşa edilýän saýtlaryň arasynda Google'dan sonra ikinji orna geçti. İkinji orna geçti. Ýöne häzirki döwürde şol ikinji ornaky netijemizi saklap bilmedik. Sebäbi näme? Sebäbi Alexa'nyň öz algoritmasyna görä Alexa şol girilýän ýurdun nemesine görä hasaplaýar. Häzirki wagtda gönden saat Alexa'nyň saýtyna girip bolmaýanlygy üçin ister-istemez Türkmenistanyň girilen, bizim saýtymyza girilenleri Alexa'nyň maglumatlaryny görmeli üçin şu an bir ikinji orna däl. Ýöne şol ikinji orna ýene bir aýdasym gelýär. Türkmenistandaky ähli saýtlaryň içinde birinji gerek Ata Watan Türkmenistan saýty Google'dan sonra ikinji orna ýerleşdi. Olam uly bir netije. Ine bizim saýtymyzy 2021-nji ýylda bir ajaýyp ýüllerçe, müňlerçe habarlar ýerleşdirdik. Ýöne şolaryň içinde iň üns çeken habarlarymyzyň birinjisi meýerem halkara uçar bardy habarlar bolup biler. Biziň saýtymyza gyzygyny bilen halkara uçar bardy, ýürüt uçar gatnaşmalar bardy habarlary gyzygyny bilen saýtymyza ýerleşdirip durduk. Köp daşurtda bolsun, beýleki habar berýänler bolsa biziň saýtymyza salgynyp şol habarlary öz tomaşaçylaryna, öz okuyjylaryna ýetirdiler. Ine biziň esasy 2021-nji ýylda Ata Watan Türkmenistan saýtynyň esasy eden işleriň biri. Ýene bir aýdasymyz gelýär. Mälim bolşarak şu ýylyň içinde, ýani geçip tamamlap barýanyň içinde Türkmenistanyň daşyryk raýatlaryna Türkmen pasportunyň möhret uzatmak barada döwletimiz şeýle mümkinçilik berdi. Ine şol mümkinçiligi bolsa da Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalynyň saýty birinji bolup
birinci olup öz okuyucularına yetirdi. Köp daşurtdaki raýatlarymyz ine biziň saýtymyzdan habarly boldy we şeýdikde şu mümkinçilikden habarly bolup ine öz birinji nowatda şu mümkinçilikden peýdalandy. Ýene bir zat ine awgust aýynyň 13-nä Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atawatantürkmenistan.com saýty ýene bir wajyp bir habary öz okuyucularına yetirdi. Ol bolsa Türkmenistanyň oglanlarymyz, gyýlanlarymyzyň daşyurtlarda bilim almak isleýärler üçin Türkmenistan Bilim Ministrligi şeýle bir gowy mümkinçilikler etdi. Şol barada habar bolsa ýene de Atawatan Türkmenistan saýty öz saýtyna ýerleşdirdi, okuyucularına yetirdi. Ýadyma düşýär we öňe bir redaksiýa pelak geçipdik. Şol 13-nji awgustdan 20-nji awgustda çellekim döwür üçin diňe men özüme arnda bir 2000 oglay SMS, jan Instagramda bolsun, Facebookda bolsun adamlar şol barada halk gençliği malumlatyny sünnetdi, habarlaşdy. Bu wagtda Atawatan Türkmenistan saýtynyň şu döwür üçin 2021-nji ýyldäki öňe çykan esas habarlaryny berdipler. Ýene bir habar aýdyp, aslında habarymyz köp wajyp habar aýtdyk, ýani sözümüz uzak oturmaýlyp, gysgaçyk ýene bir habar aýdysym gelýär. Ol bolsa-da ine dala şäherleriň hukuky retnam tamşdyrmak boýunça mevcut masalalar her ýylyň tomsunda ine şol günüň bir günün çäkide gol çekildi, ertesi gün metbuada çykýar, özüňiz bilýäňiz. Ine şonda metbuada çykanda şoň ýerden saat 8-de saýtymyzda her bir ýokary hojaýynyň, her bir ýokary mektebiniň ähli şol gazetede çykýan maglumatlary biz öz saýtymyzda entek gazet köp adamlara ýetmäkä biz ine saýtymyzda ýerleşdiripde Türkmenistanyň içinden durly welaýatlarymyzdan, baýtatymyzdan adamlar bir aňsatlyk bolar ýalakda ýeke-ýeke şo günüň dowamında ähli horku mektepleriniň we beýleki okul mektepleriniň habarlaryny biz ýeke-ýeke ne saýtymyzda ýerleşdirdik. Indi 2021-nji ýylda biziň toparmyz Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň toparynyň ýerine ýetiren ýene bir iş bar daýdasyn gelýär. Ol bolsa ene makul sözlük. Aslında makul sözlük 2020-nji ýylyň dekabr aýynyň 12-sinde bir tarapy bayramyda Atawat hökümine taýýarlapdyk. Ýöne esasy makul sözlükdäki esasy işler 2021-nji ýylda ýerine ýetirildi. Mesal üçin biziň sözlemez ilkinji ulanjylar ýetirilen wagtda türkmen we ingliz tilinde bolsa, biziň şu ýylda 2021-nji ýylda biz ilki türk dilini goşduk, sonra rus dilini goşduk. Sözlüğümüzün içine çağlar üçün sözlük, suratlı sözlük, oyunlu sözlük, nakıllar, sufiksler, prefiksler, durluklu sözlükler yani bir näse bölümler goşduk. Biz esas sözlüğümüz için esas edilen işleri biz 2021-nji ýylda ýerine ýetirdik. Şeýle hem biz Atawatan TV YouTube kanalymyzy has işçiňizdir başladyk. Biziň Atawatan ýyldynlary şow gepleşigimiz, täreýnama, men öz alyp barýan biznes gepleşigimiz, ýylyň soňranda tomaşaçy ýetiremiz, edebiýat bilen magnaş, goşgy bilen magnaş täze gepleşigimiz we bir näse sanak gepleşik çağlar üçin gepleşik, bir näse sanak gepleşikleri biz 2021-nji ýylda öz tomaşaçylarymyza ýetirdik. 2022-nji ýylda biz näme etmek isleýäris? Birinji nowatda makul sözlük bar daýdasym gelýär. Biz makul sözlükdäki sözümüziň bazasyny jemi, ýani türkmen, ingliz, rus we türk dilindäki söz bazamyzyň jemi hemmesini aramyzda birinji nowatda 100 000 söze çykarysymyz gelýär. Şonu biz esasen hem täze tehnologi sözleri, biznes bilen magnaşykly, startup bilen magnaşykly, esasy bir täze bir dilmede girýän sözleri bazamyzda goşamyz gelýär söz bazamyzda. Şeýle hem biz esasy sözlüğümüzdäki mesela üçün käbir harp ýalňyşlary da bolup biler, başga käbir ýalňyşlary bar bolup biler. Şolary ýekeje ýalňyş bolmaz ýaly edip aradan ýanmak esas biziň esas işimiz redaktorlama işi 2022-nji ýylda ýerine ýetirilir. Oňa ýene bir daýdasym gelýär. Biziň makul sözlüğümüziň aplikasiýasy we Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň aplikasiýasy bar. Ýöne olar aslında şu wagtda Google Play Market'te yani Android olmayan telefonlar için işleyen 2022-nji ýylda hep bolsa biz iOS hani bu iPhone'lar için ýerde iOS olmayan işleyen telefonlar için biz öz aplikasiýamyzy güýçalar. Ýene bir zat biz
20-nji ýylda şu wagt biziň makul sözümiz içinde bolsun, Ata Watan Türkmenistanyň applikasiýasynyň içinde bolsun, Crossword diýe bir näseni oýunlamaz bar, mysal üçin puzzle we ýene bir. Biz şonuň hemmesini jemläp, aýratyn bir makul oýunly bir applikasiýa döredetmez gelýär we dilini öwrenmek isleýän şaglamyda, ýaşlamyda bir has ansat işler ýalyp bir oýunlaryň üstünden ähli applikasiýalaryň içindäki oýunlary birleşdirip aýratyn bir applikasiýa edetmez gelýär. Indi biziň 20-nji ýylda biziň mysal üçin makul sözlükler diýjek işlemiz umman şolardan ibaret. Indi biziň Ata Watan TV kanalymyzda täze gepleşikleri biz ökmän suratda goşar, täze bir adamlara gyzykly, wagtlarymy peýdaly bir geçirýärler. Diňe bir gyzyklam däl hakykatdan peýdalam bolsunlar, täze diňe durmuş hakay wakaýdan ibaretdir. Bizim pikirimizçe durmuşyň bir öz hakykatlary amma ene şolarda mysal üçin biznes sabaklamada bolup biler, üçtemada ýa-da biziň ýylyň ahyrynda bir täze bir gepleşik başladyk, intellektual perspektiw diýip ene şo gepleşiklerimizi hasam bir iş ýeňleşdirip biler. Şeýle bir ýene bir planymyz bar, mysal üçin çağlaryň arasynda ýaş bir ýetkinjek, ýani ýaňy bir ötüp barýan çağlarymyzyň arasynda bir dörjülük üçin bähteşikler şundan kadam etmez gelýär. Şeýle bir meýlimizden bar, ýöne bir tesile manaşykly. Geçen ýyl mysal üçin bir 2 kerek ýalňyşmaýansam, Ata Watan eserleri bähteşigini geçirdik, makala ýarşmasy. Ine şol bähteşiklerini hem 2020-nji ýylda başgarak formatda da dowam etmek niýetimiz bar. Umman aramyzda biz 2021-nji ýyl eden işlemizi 2020-nji ýylda da etmek isleýän zatlarymyz bardy, gysaça aýtdyk. Sözümiziň ahyrynda täze ýylymyzy ýene bir gutlaýan, ähli ýurdumyz üçin, halkymyz üçin, watanymyz üçin gowy ýyl bolsun inşallah, taglykly ýyl bolsun, bereketli ýyl bolsun, beýlikli ýyl bolsun, hemmeňiziň täze ýylyňyz gutly bolsun. Indiki nesip bolsa biz Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalynyň, Ata Watan YouTube kanalynyň ähli toparlary bilelikde size gowy gepleşikleri, gowy habarlary ýetirmek bize de nesip etsin. Hoş, sag bolun.